Salam, hormatly kardeşler, gelirler, gyzlar, ýigitler, salam ýurtdaşlar. Ine bugünkü gün ýene de biziň edebiýat agşamymyzyň dowamy. Ýöne bugün biz geçmişdäki beýik şahyrlarymyzyň, akyllarlymyzyň gürrüňini başlapdyk. Ýöne şu gün öz aramyzda oturan kardeşlerimize söz vermekçi bolýar. Näme üçin? Onu aýdyp beren, şu geçen gepleşiklerde halkyň syny oturupdyr, şu okulýan goşgulary, edilýän çykyşlary, ýürekden gelýän sözlere maýil bolan adamlarken, onuň ýene bir sebäbini maňa düşündirdiler, jaň edip aýdýarlar. Biz şu bulan watan satan programasynyň peten beýdarymyz çykdy. O taýda şol atalogly öwäý meseler başly bize dinläre de eşdere de bir yüreğimizi şatlandırır da hiç şeyli bir fikrem yok, sözüm yok. Son için şu yemani edebiyat akşamlarını katık tapıpsınız, oylap bizim şunu hüvüs bilen seyrediyat maşgalamız bilen oturup monşgolumum gelýär. Kan bir çekinip duran aklar enne tüweleme hemmesine salam aýdyn dip men ýurdun içi bilen görleşip otyn kardeşler. Şu salamyny siziň hemmäňize ýetirýän ýurdun dört küncünden size ene halktan salam var. Hem Tanrı ýalkasyn sag bolsun aýdýarlar. Şu edýän çykyşlaryňyz üçin diňe bir goşgy şygyryat älemde beýleki watan meselesinde de nemezliğin işinde de cemiyetçilik işinde de edip oturan işlerinde de ýurdun içinde size gaty ýokary derejede baha berýän adamlar aldy. Ýuwaş halk enne sizin özüňize de sesiňize de öwrenşip başlady. Şoň üçin menden haýyş etdiler. Halmuran dağı diýişler. Her biriniň bir ýazym zady bar bolsa bir gün şu edebiýat agşamyny geçirýäňiz bizem şulaň ählisini bir günde dinläp bilsek diýip. Ene şu maksat bilenem şu urkun olmur çarım efirimen özüm alıp barmakçı. Sizem näme bar bolsa ýüregiňizde kalbyňyzda özüňiz soňky ýazdan datlanyp paý ededimi? Boşu bilen bir prodadym, o açykdym ýaşaýla içikmi? Baş üstüne kardeşler. Birinji sözü kime bereýin? Hani özüňiz aýdyn, men ondan ýygyny dowam etdirip bererim. Bolşany sizden başlaýyn. Bahara verelim birinci. Bolar, bolar. Bahar sözünden kardeşim. Salam yurttaşlar, kardeşler. Ben şu Türkmenistan'ın içinden gelen bir goşgu var. Şu enesinin, atasının, hosarlarının yolunu seyredip haçan gelir ka, haçan täze Türkmenistan kurulacak. Yetimlerin ağlasını dinleyecek. Bize hosar çıkacak. Bizi şu battalıktan kurtaracak deyip yadan goşgusu. Yönü adını vermek istemedi de o kap verdiydi. Haramda arkada birleşti gitti. Çağılın gözünden yaşlıklar yitti. Yani şartlıklar yitti. Öysüz özarsız kalın hosarlar çağılarını koyup yak yerlere gitti. Ne pul var, ne iş var, ne yaşaracay. Näme etsin eneler mecbur kaldılar. Perzentlerin geleceği ov olsun deyip yak yerlerde kaçak olup kaldılar. Niçe kıyız çağılar, niçe oğlanlar, enesini atasını görmeyen yaşayar, olur bilmeyerler mehrine mezat, bir gün gelir deyip dinman garaşyar. Çağalığım geçti ene atasız, uyamı cigimi görmegem kıyındı, bir dövüm çöreğe zar olup kete, gözdeki yaşlarım zorlar dindi. Ne giyip bilirdik, ne doyup yiyip, hamana çağalık geçti zindanına. İndi ul olduk da ayağı galyas, Ecemcan gelyas deyip hoşu daydayda. Garaşyars gelin indi eneler, ocuňuzy dönüň mehrem atalar, özgürlüge hem ötüşe taýar biz gelseňiz elbetde sesler gatalar. Täze Türkmenistan garaşyars saňa,
Geldinle yetimlen ahın ağlasın, ocaklar yıkıldı, hem açlık horluk, düğün haram horların urun galasın, para horluk kalsın, oğurluk kalsın, senin bilen yurt güllesin, özgörsün, hiç yürep bulmayan batkalı yollarımız, täze Türkmenistan bilen özüne gelsin. Soňu däldir dowam etjek goşgymy. Şonuň üçin biraz garaşyň maňa, özgörüş boljagyna sabrymyz yetmän. Biz näçe wagtdyr garaşdyk saňa. Sag bolun. Awal bahar kärdi. Türkmenistanyň içi Türkmenistanyň içi şeýle horluk deben şonu getiripdir şu atlıkçı diýdi ýazan goşuýum ýene de uğraşjakdyr dinläpdir biziň näme edebiýat akşamyny şeýle begendik diýe hem gadymy şairlerimizin nemelerini okudyňyz diýe bir ýyl bize de güýç welýär diýip şey diýe degendi size de bu nemeleri edebiýat akşamyny döredeniz üçin ýol başçylaryňyza da menden köp sag bolun hem salam aýdyň diýdiler. Sağ olsun. Alamiyeti olsun. Şeyler yürekten çıkan setirleri yazıp bilip durun. Yine vatanların barıdaydı. Hakikaten Deme ağır boşalır. Halmira daga şogy şey diýe da ben diye bu ateçeli ýazan goşuyum diye bir kitap bolurdy diye bilmedim siň edebiýat akşamyny açsaňyz diye ýogsa ýygnardyma o diye şu canım yananda diye goşgudan çykarýan diye şu goşgu ýazyp diye dertleşýän o zaman goşgusyny ýazanda rewetip aýdýan ekanda rewetip aýdýan şey diye ödödüm aldýan diye bundan soň size uğratjak diýip bir begendi. Uğrasın hükman. Yine yurda varsa kitap edilen çıkarır. Olşuma Sovyet zamanında 92-nji ýylda Türkmenistanyň ýazyjylar guramasyny 300-den gowrak agza bardy. Ine şo agzalaryň agdy ýumulgy şumary. 32 ýyl bäri. Ine şumar şol kun ýetişýän ýaşlar ýetişen insanlar ine köpüňiz ine astykly boljagyňyza Maria Bader içiňizde. Ene siz şu mahal görülle bolup dursaňyz da ýaşlara ýaş nesile. Görün bakın özüňizde ene onlar çyýrlar kalbyňyzda beslen uygulamagy, pikirlerinizi paşmadyk ya bitmedik arzuwlaryňyzy ene sizden bilen setirle bilen ýazyp halka ýetirip otursaňyz ýa mezgite çykyş edýäňiz ýörekden. Şol ene halkymyzyň ýüregi agaty ene ýurdun içinde illeşimizin mesulatlarını setre salıp uğradıp duruyor Europ numarasını. Sağ olsun, ömrü bolsun. Indi kime bereyin gezeri? Boş okumak gezerini. Sağ olun, Bahar kardeşim, şunu okanınız için. Mälige beräýeli. Mälik taýin bolsa. Malik kardeşim. Salam kardeşlerim. Bahar kardeşim benim Okan Koçbay, Ankara Türkmenistan ol yurttaşımız sağ olsun. Bir hili şu erkek almadı olsa duygularını mäzerim. Katıgo yazıptır. Yöne şu bir Türkmen yiğitlerimize şulara yüzlenmek isteyen denanlar bunu hak etmeye. Şimdi şu derecesi nemel geldi de şu kıyınçılıkları köp neme böyle onu denanlarımızı çekiyor. Bir gayret edin yurttaşlar, yiğitler, hayır. Şulatların biz özümüz yüklenelim. Benim bir goşkuyum var, kardeşler. Bu satı olsa okat vereyim. Bugün yine oturdum, aldım ele kalamım. Näme hakda yazsam diye
Gaýta-gaýta düşündim. Ýene şol köne heňler, başga näme diýeýin? Käşke gowluk bolsady, begenjime ýazardym. Lapym geç bir haldaýdym. Emma bu bir çäre däl. Öz-özüme seslendim. Başarmasaň, öl de diýin. Jahillygymdan aklyma gelenler bunlar. Şu pikir bile gidenler, bu dünýeden ötenler. Öňde bir diýenmiş, birden ýadyma düşdi. Kıyınçılık yok, ejizlik var dünýäde. Meger dogry sözlemiş, göýe biz üçin ýaly. Köneler bile goýmandyr, bugünleri gören ýaly. Atalardan öwrenmedik, duşman dozagyna düşdük. Bir haýynyň zulmyndan topragymyzy terk etdik. Gaçdyk-da, ine görüň bu ýerlerde ne gördük? Besterindi, yeterince canlarymyzy berdik. Ne sebäpden hak etdik? Beýle sepil durmuşy. Ýa-da günä işledik. Aldyk Taňry gargyşyn. Asyl hata özümizde. Uka gittik her gysyn. Ýaz gelennem görmedik. Indi arkamda goşun. Pikir öwrük serimde. Gara saçlar agardy. Her kim göçdi öýünden. Obalarymyz gugardy. Perzentler yetim galdy. Maşgalalar dagady. Bolanlar pursat bildi. Haýyn sözi göwerdi. Olar ýaşaýar dünýäni ýyfymese öňünde. Nädip eklenjetmeli? Yigitleriň serinde. Çagalara gaýylýan. Her islegi bolmady. Şolar bir şatlanyp gülse, durman bökse yerinde. Indi maslahatym bar. Bir geliň doganlar. Agy ini bajylar. Döneliň hany ýörüňler. Duşman bezlere garşy. Ýaýlaryny gerenler. Birleşeliň dostlarym. Ok kär etmez geliňler. Soňnukada geldi goýdym. Töweş etmegimiz gerek. Mert ýigidiň ýanynda mert ýoldaşy gerek. Sürü dalan gurt kimin duşmany döwmek gerek. Ýogsa ýygymyzda galan nesillerimiz harap. Düşünüň ey insanlar, nirde biziň arymyz? Her gün her sagat saýyn depelenýär namysymyz. Geliň eje çykalyň, ýansyn öýde ojagymyz. Ýogsa heniz belli däl, nirde näme boljagymyz. Sag bolan dinläde. Awal malik kardeşim. Awal. Atıwıl. Ine yürekden çyksa setirler şeýle bolýar yurttaşlar. Hani ol çaryny kime söz berer diýer özüňiz aljakmysyň? Ha, Nimede var? Leyla da var eken berde Leyla'nam dinläp görelim hani. Salam kasıpdaşlar, salam yurttaşlar. Menem öz gezgimde Yalğız Ayollar degen şeýrimi okup berejekmen. Yalğız ayollar, közlerinde ýaşaýdy ýaş. Özü qaýgy, özü sirdaş. Arabany yalğız tartar, keçe gündüz quçup berdaş. Tartışlardan yelip tolmaz. Rozgorning kemi qolmas. Gar bilsangiz dilbandingiz, bir kam degan g'ami bo'lmas. Jon beradi bolam deya, zar choponda yursin deya, o'z umrini qurbon qilib, taxt yasaydi farzand deya. Ana shundan iborat. Bo'ladi, sağ bo'lin so'z berganingiz uchun. Sag bol Leyla kardeşim. Mene özbek dilinde de mene boşu ýazyp bolýar. Türkmenlerim düşünýär, täp biziň iki welaýatymyzyň halky garyşyp ýaşap oty türkmenler, özbekler bir-biri bilen ene saçakly bir-biriniň toýuny ýasyny bile soňup otylar, asyrlar boýy. Şeň gaty bogy
her bir adam öz dilini, öz şiwesini ýazyp okap gurlap bilse orada diýmek bir öz dilimizi, öz medeniyetimizi gorap saklap bilýär. Sağ ol Leyla kardeşim. Bolady rahmet. Bir kıskarak boldudan bu. Bu ay tapawuty ýok, gysga uzyn esasy da ýürekden çykkan setirler. Onun hana ol atalol ýa-ni bir hakimeti basyp alanlary 45 tane kitabym ýazyp beripdirler. Kim olar okuýar? Gatyny açan barmy ýa adyn sanaby bilmeýär hiç kim. Şoň üçin şolong 45 tane ýazan kitabyny sen 5 tetir ýazan goşuň ýaraly ýüreklere melhemdir. Leyla kardeşim, şunu bilip koyun. Almada. Oh. Benim diýmän onun ýazan çay hakynda kitaplarını okusan göwrel bolýamsyň. Ey bilmedim de. Kudratı bu işte Kur'an'dan her daha çıkar. Bir de onun 50 mene gorkýar son kitaplarını. Yo değil Neme? Öyle çarına. Indi de tamam hatar goşa çağa doğup görsek korkup ellem kitaplarını. Ekizden 8'den Türk'ten üye varsak 8 sanaga var izimizde on çayını içip plisep yasap varsak tövbe estağfurullah. 8'den 9'dan niyami. Oo. Neme? Kurban olumu haram olup kliçkalı da yani kliçkasını ayıtıp öğrendim ben ağzıma minne. At yaptı, tüfen attı, hem mezat etip gördü. Indi bir hacı oldu. Indi bir alıp duranam şu neme otlardan, çöplerden adam gövreletmek. Bir şu alıptı. Neme diye bir neme diye bir Türk neme haberlerde diye Kurban Gulu Berdi Muhammedov ellerine şey diye cistak diye halka aç diye dışarı yurtta gezmiyor diye özü diye o yerde 6 metrelik diye altın kaplamalı diye köpek heykelini yaptı. Cistak deyip onam görközüye marifetli diye mesafende o mesafe diye arasına diye mesafe koymanam diye unutmandır diye şey isimden gülüptü. Sonra yal kurban oluyor. Aydana halka qowluk etmese de samsıklık etmene beceriyor. Ecese doğru bilipdir onu. O çöpten aldım bilemek nereden alanı. Ay oğlum şu güzelliğin içinde tapılan mı olmalı lan? Şu belli nemen Niyaz'ın ecesi yalı ecesinin kahraman etti indi her yıllı nemeler çıktı orta marifetleri. Oğlum şu yalı üzerlik yığmağa giden vaktinde tapılan mı olmalı da? Şoň için. Hakikaten. 10 elinde 20 marifet onun için. Böyle ya. Ondan hani devam ettirelim. Edebiyat alsam görüyor ne diyorsun? Yoksa çağlam köpölük var ya diyeyim. Şeylere. Tanımı 7 milyonu getirim. Bugün Yeter o. Sonra yardım olsun. Doğru. Hani kim var ne? Ne mi? Malika mı? Malika mı? Peki hava. Menem 10 ýylyň aýratçylygy ýa-da eline kawydy galamazdyr ýa. Gaterbet görürsün meýle vatanymy. Az Ya ziyan yok. Malika mı? Ziyan yok. Ve şu an terkibim duygulanıp otur. Onsuzam keşkimiz yetik terkimin tembora mayal maşgalalanqy çağalar idinna onu olar görmän 10 ýyllap 15 ýyllap görmän ýaşaýanlar var mene men bu okajak goşgoýmy 2 ýyl mundan öň ýazdım.
çadarak yazıştırıp koyun oraya ondan kendini özmede günüm yeten ok. Şimdi bu edebiyat akşamı getiriş kanalım açıldı. Bir de hasam iteriyor olur deyip düşünen ha kıyıtlar tuğlama gününden seferleşip yazıyorlar. Benim şu koşkuyumu okap bereyin hem yüreğimden derdi azıcık yenglesin şu koşkularımı süveren. Çağırlıkta oynap ösen yerlerim, Garağımın çeresini küysödüm, juan yigitlerin, taza kıyızların, coşup aytyan lälesini küysödüm. Küysödüm men amı deryan akışın, jerenlerini gana suwa yakışın, kıyız gelinden näzli näzli bakışın, men şol lewap toprağıma küysödüm. Yüpek ýoly merwin üstünden öten, toprağına men diýen erler yatan, murgap derya joşup dağlardan akan, maru sahu şol jahanı küýsedim. Galmaly aýaga agzy ber bolup, jar çekin, ýygnanyň uly il bolup, ýörägiň barymaz ýagty ýol bolup, täze jumhuriýetli ýyly küýsedim. Inni bir ýa dönmädiň, özge ýurtda sagala sam bolmadyň, neslimeden geleceğini gömmediň, täze Türkmenistan ýyly küýsedim, täze jumhuriýetli nesli küýsedim. Hem bir aýratçylygyň ýürege salýan ýarasy hemmämizi şahyram etdi, däli divana etdi. Doğru. Bizi öz ýurdumyzdan aýyrdylar haram. Raşizm nirdäki gelmişek orş itlerine hyzmat edip çağalar enerlerine zar, en ata çağajyklaryň mährine zar. Şeýle ýüregimiz ýaralanmasyn näme de bolsa detler kagyzçy diýä. Şoňa ýazýar. Ay, Ferzat eder, vatany olara bermer. Näme bolsa da ýzymyzdan ýol ýok, gaýtmarsam gaýtmak niýetinde de däl. Ölmer bolsak öläýär. Barbyr onunla organymyz aly berler ýalar, suwat ýalar, itiňe noklaýarlar, kesim edip berler. Öljekmi awraýly jöler, watan üçin öler, ýöne gazanarsam. Sağ ol Malcolm oğlum. Biz ruhtan düşmez, nesip bolsa hemmämiňe watana dolanarsan, täze Türkmenistany gurarsam. Başgaça ýol ýok bize. Başgaça ýol ýok. Sağ ol ýürekden çykaran setirleň üçin. Hiç arman etme bararsan, lewabam görersin nesip bolsa ne. Marina görersin. Ýolumda garap oturan adamlar Balkanlı da vardır, Daşovda da vardır, Ahırda da vardır. Sen aýdýan 10 ýylym berdim çekip otynýar. Ya 30 ýyl bol watan falan. 4 sana agamyň mensiz jaýladylar. Üstüne bir kumat maruwa bolmadan garanda. Bizim her birimiziň ykbalymyz we ellak görsen ot bilen ýalyn. Agy bilen barymyz aragan. Ýöne arkylanan jogap berjek gününe gün saýyn goýulaşyp gelýän. Sizin gözüňizdäki her bir damja göz ýaşy üçin olam gany sil bolup akar. Tek durum bular näme görýär?
Türkmen köçe çıkandan soň indi kan görmän öýüne girmek. Ýagdaý şoňa getirdiler ýa ýetirdiler. 30 ýyllar biziň garyp halkymyz depesinde şanypdy. 10 müňlerçe, 100 müňlerçe gerçek ýigitlemedi, bellemedi, gyýdlamady ýok etdiler. Türmelerde çüýretdiler. Orada atlyň jogabyny bermeli bolar. Ýere gitsin. Onun için onun özü giyin tutun ýakty gullary men has goraýly hak belýär bu saý. Görjegimiz öňümizdedir. Barys nesip bolsa watan hemme. Bolýa hani bolşarymyň Ha. Menem şu neme bir goşk ýazym ýanky ýakynna bir näçe gün bolanyrda bolan bolsa bir esker ýigitimiz ýogully ady Agyruşan familiýasy Allah Muratov bolaýmasa. Şonuň bu biziň şu wagt Türkmenistanda gullukda ölýän ýigitliň sany gitdikçe köpelýär. Bu gaterwet gynanyrjy gaterwet bir erwet pajigaly ýagdaýlaryň biri. Onuň bir de bolmasa bir de neme diýäňde näme üçin bu adalatsyzlyk näme üçin diňe bizde türkmenne bolýar diýip. Indi şu wagt Ukraina belli zat olaryň üstüne çodaş etdiler Ruslar. Olara öz topragyny gorap can berýärler. Ýöne türkmenler asudy asmanymyz diýen asmanyň aşagyna asudy asmanyň aşagyna näme üçin ýigitler ýok bolýar. Men ýigitler şolara bagyşlap bir goşky ýazdım. Meni şonu okap bereýin. Özüň iýmän iýdirdiň, özüň geýmän geýdirdiň. 20 ýaşa ýetirip gara ýere gömdirdiň. Kimler üçin öwrediň gijelerine sallançak. Hasta bolan hallary ýene sensiň dayanjak. Kimler üçin dogry ýaz, ogullary eneler, kimler üçin can berjek, ýene niceler. Näme üçin dymýarsyň, sen dälmidiň dogran, gara ýere berengde, sen dälmidiň bagyran. Gözümde okum bolsa, atjak haram mallary, diýerligine sypyryp, duzlardym ol hamlary. Mene şeýlere bir gysga 5 kuplet tetir ýene şol habary okanmadym neme etdim de ýüregime şu neme edir şol eneň ýerine özüm oýup gördüm de özüm oturdum şo moment edir şo moment şo habar okamdy eneň ýerine şo çagatyny öz eli bilen ýere gömjek eneň ýerine men özüm oýdum. Şol 5 minütüň için, şol 10 minütüň içinde şu tetirler emele geldi. Biz näme üçin dogry ýaz çagalar? Dogrudan biz näme üçin eneler ogul dogry ýazsa bir ýerlere ugrat ýaz, o näme üçin olar seretmeliler öýüne ölüsü gelmeli. Näme üçin biz 2 ýyllap garaşyp gününi her sagatyny, her gününi sanap, barmak basyp sanap 2 ýylymyzy geçirýärse, ogullarymyz näme üçin ölüsini almaly biz ýygyna? Hanımın cevapkar kim? Kim cevap vermeli? Üstüne barabam näme üçin sen habary uğradypsyň? Näme üçin habary uğradypsyň? Şu öllü habaryny diýip aýdýamyş üstüne haýbat atyp barýamyşlar. Yerli pagon öterýänler. Ýyzy ýarasyna diýip barmandyr. Näme üçin habary uğratdyňyz diýip barypdyr. Ene biziň haram zady, haram nemeleň edýän zatlary. Bular öňüne ýene de baş egmelimi özüňe ýene ogluňy ýiberýän, 12 sagat ogluňy ýiberýän, ýygyna da jesedini alýan. Man adalet. Tak bu pagon göterýänler bar, tak siz tak duruberiň.
İntek sizin bolşuňyz intek görürsüňiz. Tek garaşyň bir az galdy. Her Ola çağırın düşen kılıçın intek jogap berirler. Her bir adamın tepetinden düşen kılıçın jogap berirler. Kardeşim. Şu yine Türkiye'de gezip görüyoruz da, evet, 10 yıl oldu gelenmede. Şu yerde eskerleri görüyoruz, jandarmaları görüyoruz, polisiyeleri görüyoruz, fırlanta yağlı. Şu gençleri, olurun var ya, yüzü gözleri yalpıldaptı. Bizim eskerlerimiz bite boğulup diyor. Ben Bekiröve'de yaşadım, Vayanı Karadok'ta. Giyce turzub ekidip uruyan ekeller son var ha. Bir ses yeli vaydı bağırıp. Aynadan taze gelenler uyuyorlar deyip şey deyip. Öğrençiptirler olur var ha. Şey deyip arkayına aydı oturuyorlar. O zaman bu köyünürgöncümüzde vayan çaz. Bir oğlan balnisede yattı. Onu yöne başka bir saat bilen keselleptir deyip yalan gepledi. Ben şu yerde işleyen ayal bilen kovat neşedim vayan çazda. Kır sabun var ya, suya düşüyorlar. Legende durup kır sabununda suyu şol oğlana içirttirler urup. Yani çoğu oğlama urun belde. Şu kır sabun bilen suya düşülen suyun şon basıp ondan sonra ağzına koyup içirttirler. Şonunun keseler panlisede yattı. O zaman bizim halkımızı öde-öderine kırdırdığı oluyor bunlar. Sen çağan, doğuruyorsun, onun diline kullanıyorsun, boyunu, her hareketlerine kullanıp ulandıp. İnnem eskere gidenle aman sağ geldik uğradılıyor. Urşa koy veren yağlı. Ondan sonra o yerde ölüsü geliyor. Biz 20 yaşa çelli onu ulol deyip biz toprağa gömeli, onu yere gömeli deyip doğrumuza o çağanı. Çağanı uloltmak, 9 ay karnında götürüp şey deyip uloltmak ansat mı? 3-4 tane oğlu olsa da belli diye, ay bir olsa beylikleri var ha diye. O onun olsa ornu bölük çağanı. Şu başındaki oturan ministerlerin yine de nemelerin şu özüne bugün yetim pulu var adamların çağalara şey sürünüp görüner. Onun giyimlerini görsem seyreder yağdı. Bir musuratların yağdı. Ben gözümle gördüm şu eskerlerin giyip gören zatlarını. Ayağındaki ayakkabı o 45. razmer mi näme? İki ayağını bir soksa olacak. Şon yağlık beriyeler. Ayağı ulları da kiçisini veriyorlar. Ne için? Öğler satın almak için demediler. Vayan eşigim öğler satın alıyorlar. Türkmenistan'da şeydi yuvaş yuvaş birbirine kırdırıyorlar da o zaman korkak olsun deyip ediyorlar şonu. Urduruyorlar. Son geplemeyene de korkusup dururlar. Ağaç. Şol öykün kesel bolupdyr, şol çağı öykünü şemarladypdyr diýel de başyndan üsürendir, kızgyny bolandyr. Näme üçin doktoru sere ýatyryp seretdirmediler. Näme kimin aşagyna ýatyrlar o başyndaky ofiser bolan ýene bir zat. Men Bekiröwe ýoly Aşgabatdan gelip Bekiröwe ýoly aýlanjak ýerdäki ýeri süpürene bir oglan maşyn kakdy. Şeýle bir zyňylyp gitdi, oglan ýere düşdi, marly oglan. O zaman nolkin içine sok nolki dip posteri yolun karasından. Şon içine attılar onu o bir neme eşya atarsın ya şonu alet attılar. Komanderim afiserim bilmeyen gaybilen gepleşti. Nolkin içinde ya oğlanı bir dipip uruyor da o zaman bir ayal aytdı da çağa çıktıydı öde maşine kalktı onu yine dipip urup dur o haramzada urup dur deyip şey. Ben aytdım gideldi şunun yanına diysem gayı göy vermedi işimi de dip bizi kovuyor. O yerde anlaşma yaptı. O zaman yaşıl ışık yanıp durka esker yoldan özü maşini ömür attı deyip yalan geplediler. Yöne kızıl yanıp durdu o yerde. Esker geçecek vaktinde maşin gelip kalktı. Sırazam o yerdeki gayı bilenem anlaştı, gepleşti. Sonundan o çağını. O zaman 3-4 gün geçenden son saldatlardan sordum. Şu yerde maşin kalktı da bir oğlan dedim. Şol oğlancık değerli kovmu deysem. Yok ol dedi. İşte bilen akbiydi. Öyünü uğrattılar deyip şey değil. Evet. Etçeğini edip öyünü uğradık böyle veriyorlar. Bunlar o zaman Bizim halkımızın 32 yıl bäri göreni görgü çekýäni jepa. O eskeri ulluğa dip uğradan oğlunun cesedini alıp otylar. Özüm aýdýar, ine biz paraha Türkmenistan asmanymyz duruy. Näme bir güneşli Türkmenistanymyz var.
Ta olsun ine şol arkada serdar. Muňa güljekmi sen, öljekmi sen? Ene edip oturan jenayatlar o döwlet adam ýok, konstitusiýam ýok, on kanunam ýok, hökümetem ýok, hiç bir pudagam işlerdi. Ene biz şular ýaly durmuşda ýaşar goty. Ýöne her kıladyň şu derýada çeşmeden başlaýar da şillere bakýar. Şu diktaturanyň göz başy ýene de şol 90-njy ýyla dolanyp gelmeli bolýar. Şo ýyl belleneli Türkmenistanyň nire tarap gitjekligi eteter ýykylandan soň. Niyaz açyk yglan etdi 90-njy ýylyň aprel aýynda ol ýeme sünnet ýatyp Mekke Medine poklak gelenden soň. Men neydi ýurtda 200 san baýdyrçyk şolaň üstüne Türkmenistan dolandyrjak diýip açyk aýtdy ekrana çykyp. Şoňa ediýanyň näme diýip bir adam garşy çykmady. Ýöne hemme şo ılımly bilimlisi kellesi şilyapaly boynu galyp gastyp ılgap gitdiler. Näme üçin? Şol 200 san baýyň hataryna girip Türkmenistany dolandyrmak üçin. O taýda konstitusiýanyň ýygyrlanan adam ýok, halkyň hak hukugyny seredenem ýok. Hemme jogu pirdap gitdi. Tapar tilkäde gerek şol. Ondan bir 93-njy ýylda şol pul çalşanyna aýtdy da manat $1 berdi. 94-njy ýylyň noýabryna çelişe $1 26.000 manada çykdy. Ýagny 13.000 hesaba batladı. Onu da halk ondan da sonra. Son 94-njy ýylda ýeme tapdy, çagyryş tapdy. 10 ýyl awadançylyk. 10 ýyl apteýatyny çykarmalar, hökümeti kritik etmeler, enesbet 10 ýylyň dowamyna hemme zady gurup berer. Maly mülkli bor her bir Türkmen dünýede gaýşaryp gelir diýip gene şonu sokdy halkyň aňyna. Munyň bolu göpürdi bilen kabul etdiler. O halk maslahaty diýýän ana şo taýda döredip edilen çykyşlar maslahaty ýok, o taýda hiç de adam ýok. Açyrçaw bilen Krampon düzen programmasyny niýat halka tasdikletdi. Bolu ýa halkyň boýnuna daqdy. Şo zatlar barada aýtyp diýip 32 ýyl dilimiz sapyrly. Pikir etmän kardeşler, şuň kugynyň ine öňde barjadym. Ýöne şondan 32 ýyl mundan oda siz ýa düşünjeli adamlar bardy. Ýöne şolu hereket edesi gelmedi. Oy kimi urýan bolsa, kimi tutýan bolsa, kimi basýan bolsa, kimi öldürýän bolsa, niýat nämesi şonu etsin, bize degmese bolýar diýip ene öýüne busulyp ýatdylar. Erkegim, jenanam. Şon üçin siz şuň konu alap otursaňyz 10 ýyl, 15 ýyl watanyň jyda düşdik diýip. Şo zatlaryň aladysyn şo adamlar etmedi. Ýoksa her bir zaty şu günne 3 ýerdäki çykyş edip Azatlyk radiosyna aýdylýar. Käşke aýdylmaýan bolsa, käşke Türkmenistany dinlenmeýän bolsa, onu biz gün ýaly ýaşapdyk diýip. Ýok. Aýdylýardy. Şol sany goşgy bilenem ýazylýardy. Onlar ýazylan zatlar bar bu mesele boýunça. Men şuň atla sizin öňüňizde goşup okujak geldi. Ben sizin edip oturan kışlaňyzy ýana alşyňy görüp, men diýjek bolýan zatym, şo ýyllar şu boljak geljegi aýdylýardy öňünden. Goşu formasynda. Bir adam bir boljak zady öňünden bir piçadym görmä okuyply ýa-da pikirler bilýän bolsa. Ýöne şoňa bizim halkymyz ýynandyň pikirlerini islemedi. Pikirlenýän ýa bilýän adamyň diýenim etmänsen biz şuna düşdik. Hemmemiz şumal batgan için. Ýöne men begendirýände halk oýanyp başlady. Sizin şolum öň başçysy ýa kergon başçysy. Siz diýip bu taýda oturan adamlar goýulmady. Kendi ýurdun daşyna da içine de özüň görüp oturýarsyň. Mecliste oň daşyna, hökümetde şeňi Milli Halatyş Komitetiň 10 mürşaty bar. Ýöne şo başlygyny şeýle boldy. Şo 94-njy ýylda şuma arhivimden çykaryp oturýan peçat bolan Türkmenili jurnalyny o şular ýa jurnal çykarýar. Ýazypdyrym şunu mart 1994-njy ýyl. Oşuň ady gaflat ukusy diýer. Gaflat ukusy diýmegi bihuş etmek. Dünýäden bihabar. Mesela beýneden öçürýär adam, ýatyr gaflat ukusyny. Onu sen götürdün, oy o tap işi ýok, mezarly. Şo gaflat ukusy diýen kelime formada ýazam goşup, bir jogurt men çaýany, bokurda tutup dursun, boş bolan edildi.
namardın aşını mert iymez diýilen, şagalyň şamyny gurt iymez diýilen, ya türkmeniň halal aşy azanly, ya bilmen halal hol kişi azanly. Böri de türkmeniň alyny erki, guyrugy ýamzyny gözüne gorky. Döwrü geldi yalan ýaşyryk sözläriniň zaý dowdak boldy. Haky gözlärni. Kara ak diýilýän gelli zamany inni durmuş yer we yermiş hamany. Dile şolar ýaly kynçylygym ýok. Ýarmaş diýmesen kemçiligim ýok. Sen mol otur, şu günüňe şükür et. Ölmez öde hak berýär hökümet. Gaz mugut, tok mugut, mugut suwuňam, ay mugut, gün mugut, mugut hawaňam. Sessiz oturany muhtuna duzna, ballary sızlany muhtuna derman. Bu zatlary üstün etjek hanymyz, onsoň nenem sag bolmasyn janymyz. Yine de 10 ýyldan ýaşar biz mes çölläki çopanam miner Mercedes. Durmuşdan eşekde bolany ýagyr, hökümet berjekmiş, göleli sagyr. Şonuň üçin 10 ýyl uka batmaly, diliň diýişläp, gözüň ýumup ýatmaly. Ayazdan, jewzadan, siňek peşeden hökümet sen daşyň ayazdan, jewzadan, siňek peşeden miting, iş taşlayış, hukuk peşeden hökümet sen daşyň yaragly gorar, bimaza edenden berk jogap sorar. Ýat türkmenim, hiç aladan bolmasın, diriliňi, goňşulygyny bilmesin. Ýatyr türkmen, üçeplenip tünükde, diýaganyň ýatyşyda çelekde, oýanar ol. 10 ýyldan soň elbetde, nesip etse, o dünýede cennetde. Ine, şu 94-nji ýylda ýazylan goşy, 30 ýyl. Ana, indi şuň kununa bizine şo jebirler çekip oturan halk. Beh, bu goşgy bara gaty öňden görülip bilinip ýazylypdyr. Başka da var, oda çarelyny okolly diýildi, prozada çykyşlar edildi, yüzlerçe, müňlerçe. Ýöne şunu dinläp netije çykaran halkymyz bolmady. Diýänem ýöne gyraýdama çölüň içinde o suw diýip gygyrýan ýeke piýadan boldy, biziňe de ähli çykyşlar şoňa boldy. Inde mene bütün halk bolup jebir çekip otyr. Şu döwür sesini çykarmadyklaryň nesillerine şuň kun ýetir çekip otyr. Ine bizim Türkmeniň akbal şutaýyn gara bolsa şeýlik. Ine bizim halkymyzyň düşürgüni. Özüm 52 trilyon dollaryň üstüne oturan millet 4 milyona da ýeten. Almyrada şu wagtlary biz dinleýedik radioda sakawlawam boldum. Dinleýedik azatlıkdan neme diýdiňiz, aýdyňyz. Oson goňşularymyz hem gelip soň ýygnanyp dinläp başladyk biz. Soň telewizorda o tarelkesi olan televizorlarda saat 12'den soň 2'den soň onda da berýärdi. Üýşkem dinleýädik. Ýöne öňümizde bir ýol görkejen ýok da. Ine häzir täze Türkmenistan üçin siz çykdyňyz saparaga bar, kemine aýda otyr. Indi öňümizde bar, halk gözüni açamaly. O wagtynda şeýdip bir ýol görkejen ýok. Bir-birine näme diýip ses çykarsak, näme etmeli diýip duruyor. 5-6-15 tane adamın işlerde nemesi yok da. Beýleklerim hiç zaten havari yok. Türkmenistan asuda asman. Ana şonu ýaly düşünjede boldular. Inde açyk hemmedat aýda otyr. Ýöne halk oýandylar. Ýöne bir ýerden ses çykmasyny bekleýärler, garaşýarlar. Nähili olarka, nähili ses bize nähili habar berler, biz näme etmeli hak. Şonu ýaly düşünjede garaşýarlar. Bakar, kardeşim, aýda otyrsa näme etmeli? Oğlukları döredim. Şu oğlukları dörenin oğlan şimdi etrafta mı? Näme problemi var bolsa, ine bizne aramyz maslahatla otyrsa kardeşler var da. Ya bolmaly zady. Ya bolýan jenaýet. Şuňa bu näde barmaly? Ine maslahat etdi, hökmen çykangasyny tapýar. Meslekem şu.
Olur ne yapsın sotayda sonra neden aklı? Yukarıdan buyruğu karışmanlar adam her biri öz birisine göre obadaşlarımı, kardeşlerimi, komşu oğlumu, doğanlar nasıl bilen paylaşıp çıkalığı gözlemeli. Kanun işlemeyen devlette teröristler karşısına ullanan metotlarını ullanan kaytarı verme bizim doğal hakkımız var deyip öğren her ayda beson ile kaytalap aydı oturuyor. Akli hak hukuku elinden alınan halkın boğazlarına kalmağı hakkı vardır deyip Birleşen Milletler Kuruması'nın insan hukukları baradaky kabul edilen deklarasiyasının emesine giriş sözüne yazılıdı preambulasında. Şoňa da Türkmenistan'ın kol çeker. Şoňa ne de paytol verse halkın hakkı var. Onu menden sizden onun sorap etmeliden. Men ne bilen Karabağ kovulun ýagdaýy ne Maria Bayramazlı. Şu halkın özü bilýär näme kemçiliň bardygyny. Düzeltmek üçin özleri ayağa kalmalı, öz hakkını soramalı. Ne için şo neden aklar? Ana gelipdir 3 tane egni paňol dostluk obasyny ýaz çakyp oturan maşgalan üstüne gel henkiriyat ne için sözünü arz etdiniz. Ne için şonu elini ayağını yol uğratmadılar. Maňlaýyny ýaryp şo gelirler. Öwürüp şol owan goloýuna vermeli. Ene halkın ene siyasete çıkarmasa ondan onu tatbik etmeli. Yakim etmeli. O eşekde yüküm yok. O eşekde yüküm yok. Yıkılsa havarım yok ettirler de. Şo wagtynda şo ýerde aýallar var. Kim urdu etmeli ekender. Sen geljekmi? Bizim ajymyz, sen oğlum ölenak bir ýerde bizim canymyz yandy, jigerimiz yandy diýip her gaýsy bir saç ýol edip ýalaňaçlar uğratmaly ekender. Türsügne çelip çykaryp alyp depeler. Bas etmeliler sen yani şunu boyuna alıp elini yapıyor. Bir yerden bir uçsun tutasar var. Bütün Türkmenistan yani bir konunun içinden ot bol. Yalın bolup başlar. Ondan sonra o taydan aman sapsak egini pavorlu bolmaz. Yani şu taydan yani kan filial bolup akar. Men şu zatlardan barat kuwatir ediyen şan günalin oduna bir günah da yanmak mümkün. Şoň üçin şu taýda halk öýde adam oğurluklaryny döredip bir günün içinde häkimet öýdelini alaýmaly. Adymy özler dolandyrmaly. Öz obasyna, öz kalkozyna, öz etrabyna. Aşawatdan hiç kim bellenmeýär şonu ýatdan çykaryň. Özüňiz yerli dolandyrys diýip şoň üçin aýdylýar. Yerli häkimet diýip şoň üçin aýdylýar. Yerli parlament diýip şoň üçin aýdylýar. Bu ýol arçylykmy, başga zatmy? İsten zatyn döretsinler. Yerli duruzyna döretsinler. Polis başyna ýapjak. Her obada 10 san polis. Ştaýda 10 wa 2 san polis. Hep derkarlyk gerek, zerruçylyk ýok. Türkmen näme juw kesip beren ogry milletmi? Ýok, şoňa şu derejä getirdiler. Aslyk eme näme ýedirme, dokluk näme diýip, meslik näme diýdirme diýene şoňa geldi. Aç halka onu tapan zaten hiç o halkın kazanı milyar dolarları şu mesleğine çıdabilmen ne baş ne cenayete başvuracağını bilen haklarını. Hem mezat edip çıktılar şu halkın tepesine. Yine sonçu yine şuur ku ne edebiyat akşamından yine de bir onsan şu halkın şu ýagdaýyny, yurdun şu ýagdaýyny sen söýügi barada goşu ýazarmyn. Ya gülli aldurmuşu wasbeder. Näme bar şahira ya şahirana ýüregi? Näme bar? Diňe aglaýmak galy, onu medwotyr. O ýöne bir erkirligiň agasy däl. Bu elimiz ýüpsiz daňylga adamyň agasy. Entak ýurda baraly, tomaşan şonu görer olur. Ýok, kardeşlerim, sizin her bir damja gözi ýaşyňyz üçin aýdýan, onuň gözi ýaşy derýa bolwak. Durun Yöne, şun ýaly bolup bizim ykbalymyz. Millet hökmünde. Halmurat ağa, menem söz alıp bilememmi? Yo, baş üstüne aýdyber. Menem indi şu näňize aýallar hakkında bir şeýrim bar edden, şunu okup bersem dogry geljek bolup turupdy da. Ay okan baş üstüne. Ne için yok kardeşim. Ha, wagtymyz bolsa. Aýallar koşkun okuýman. Aýallar neden agah etdi bebaha dünýä?
Turmuş taşvişleri haritdimi yo? Reşikler o'ginalar qaritdimi yo? Niçin gözingizde tur savollar? Sizga nima bo'ldi ayollar? Leyli bo'lganda siz ishq sahrolarda, Majnun bo'lolmadik biz vafolarda. Qalbingiz qolsa-da g'am jafolarda, Sobit turoldingiz bosti xayollar. Sizga nima bo'ldi ayollar? Nega deb so'rasak o'zim dedingiz, o'zi shunaqaroq ko'zim dedingiz, bizga bersin sabr to'zim dedingiz, aytmadingiz nedan munglar malollar. Sizga nima bo'ldi ayollar? Huquq ma'nosini bir oz olib teng, dalaga chiqdingiz bizlar ila teng, zahmatli ishlarga shimardingiz yeng, soyangizda qoldi qancha faollar. Sizga nima bo'ldi ayollar? Bolalar qoshida mehringiz iyib, doima yonida allani qiyib, sursangiz bo'lmasmi nurli xayollar? Sizga nima bo'ldi ayollar? Bu qo'shqimi sesini chiqarib bilmay o'tirgan ayollar uchun yozmadim-da. Ana shundan iborat. Yaxshi, Sağ sog' ol bo'ling. Siz Leyla berganingiz uchun, kardeşim. Halam dinlaganimiz yeti olsun. Berekele. sog' bo'ling. Tüvelem. Öyle çağırayım mı? Vaktimiz nenen? Var olsa onu yok olmasa da. Konkursam nemetmeli diyen. Görýän göreyim. Ha o. Ana aydı verin ya ama konkurs. Demet ben olsa. Näme? Şu Türkmen ine bizim vatandaşlarımız Özbek we arasynda Türkmen we beýleki milletler. Men aýdýan görnä hili bir hili agzy bir-de. Her kim öz diline arkaýyn gürläp bilýär, her kim öz diline goşgy goşup bilýär, her kim öz ýüreginiň isleginiň arzuw, hyýalyny, hyjygyny aýdyp bilýär, kagaza geçirip bilýär. Men aýdýan halmada bir konkurs edäýsek näil görýäňiz? Olur. Ne için yok? O, ne? Halkımızın içine o talantlı adamla katıkan. Türkmen talantlı millet. O Türkmen'de akıl vardı, inne yok ya sürü yok. Ne? Şonun için basılıp yatan talantlı var. Şuları katlarından açık halka federasyon ne için yok? Çıkar. Ne mi? Zenarlığın içinde mi? Güzel şarkılıyor var. Halk mı? Koşu yazmak. Son yazan koştun kim yazıp bilener? Yani on yazan koştun hiç kim yazmasın. Yani kime yazanı vel? Yarıncılığın çağı var diye oluyor. Onu olayalı çağı yok. Şol telewizora çıkıp goşgy aýdyp başlaýardy, görýän ejem bahir diýdi. Öçür telewizor öçür diýip. Onuň ýazýan goşgusy enen gitdi ýabana diýdi. Enen gitdi ýabana, menem gitdim ýabana. Enen gözü nämede, meniň gözüm nämede diýip. Mene şo diýär, aýdýar näme? Öçür diýär telewizor diýär. Şoň ýaly. Yok, bir manasız, dusuz, koşulur, ol yeme, yazıp çok kurban olayım, o zaman niyaz, ne için niyaz fiyatlanak? Bunlar belli bir yemesem yok, ne diyeyim, yolum yok, yodasam yok, tutan taklimatım yok bunlarda. Komünistler de uğra, kompartiyan yoktular. Çok niyaz öldüler. Onu lügar kurban ola geçti. Kurban ola lügar ne oğlunu yok demet. Son aktığını geçti. Böyle yaşata oluyor. Tapağı diyor. O suya diyen adamın biraz cevap karşılığı olmalı. Cemiyetin önünde, halkın önünde, riyadiyan sesinde, sen bilen beni öpkü diye yapının ömürtülük. Kim son koşullarını kavgatıp suğun kuğun. Niye son koşuyu yazanmışsın? Niye de kurban olayım? Kitap yazıp da. Niye de yetişiyor kadar? Nime Türklerde bir söz var ha.
Niyaz Töwrünne serdarym sen ölseň menem ýaşaman, menem ölerin diýerdi. Sesiniz ýanglanýar. Dur. Neme? Mälik dogon sesiniz Ne? ýanglanýar. Bahar sen telefon uçurmasan, sesini uçurmasan hem mäliň telefon ýanglanýar. Telefonu nauşlukma. Ha, anin aýdy ber Mälik, aýdy ber. Niyaz Töwrünne serdarym sen ölseň menem ýaşaman, menem ölerin diýerdi. Niyaz öldü gitti. Ondan soň şol bile işgärler barmışynda bu neme teleýaýlymda mı nirede? Ondan şu öz bile iş dersleri neme diýen eken, ýatlaýan ekenler. Niyaz öldü. Sen şey diýedin, näme üçin ölmedin diýse, o serdarymyz öldü. Menem şoňla bile öldüm. Indi bu Gurban uly geldi, men täzeden dirildim diýermiş. Ay Allah. On soň bile iş Başka näme diýdim? dersleriniň birinden eşitdim men, olen şol şey diýip neme diýdi. Ondan sonra ýaky konkursly mesele dolanyp geldi. Ondan sonra ýaňy başlandy da 2024-nji ýyl, şu ýylyň ahyryna çeldik. Talantly ýaşlarymyz bar, bilýän barlygyny Türkmenistanyň içinde de bar, daşynda da bar. Şolar o şu formasyny da pay edýärdi, ýa proda o formasyny ýaňky o çark ýazýarlar. Ýa-men ýa ugru diýen bolsalar, soňra ýylyň ahyryny jemläp täzeýliň öňü syrasyna bayrak yglan etsek, belki birinji ýere 200 dolar bir simbolik bizden o gidip ýatan baýlyga ýok. Özümizden baş edip çykarınca tuğmamyzy ne gowşursak, at tutsak, kaptanma, medal bir zatlarym ýatysa soň täze Türkmenistanyna ýene atla bireýli ýazyjylygymyz şahirlerimizin yetiştiği var. Biz şolun açık bilsek, ulu kömek ettiğimiz var. Yetişik gelen yaşları ya yetişen yaşları. Bahadır hani aytta Malikim oldu. Ben neydi 10 yıl beri hani defterime yazıp koyan o yankı Halif yüreğimi sanını okap ağlayan. Onu koymalar ya sandığın içine onu halka getirmeli. Yine bizim çok ulu vazifemiz şundan ibaret halkın içindeki talantları açıp halkın öğüdüne hödürlemek. Yani çıkarıp atırsa orucu meclisi, hükümeti, Milli Halat Ediş Komitesi'ne, yurdun içinde, daşında, oğurluklar, biz entek bulur vardı halka hiç de kaydı bilmem zaten yurda varamızda ne akrikine alıp halkın önüne çıkarıp örküdü. O adamın nahili Türkmen'in mert ýigitlerden alan bardy. Ýöne şu mahat ýagdaý şular ýaly bolansa, biz adamyň adyny tutup bilemde, gözlerim görkezi bilemde. Geregem däl. Başa hani nickname bilen ýa bir lakam bilen çykyş edip bersinler. Gersinler ne ýa-kyýaly şol galamyty ýaşlarymyz bar. Bahar kardeşim okap beren. Ýatsynlar, uğraşsynlar, biz höwes bilen okap berer, halkam diňler, ýylyň ahyryna aýdarsyn, plançy adamlar çykyş etdi. Şolaň haýsyna näil ses berýär. Jüri goý halk bolsun, biz bolmaýyn. Biz açyk görkezmek bilen bardym. Onu şoňa görä bayraklaryny uğratar. Näil görýän şeýle bolsa. Bayrakların intek neme bahasyny belli etmeliň diýjek bolýar intek. Yok, şu netmeli on soňra da. Men ýöne obrazlaryny aýtdym da 200 belki 500 dolar tutdum diýen täze. Bu ýagdaýymyza seredik. Ene şu Alrada onyalı dip ýokary gitmeli. Men şolay. kimbe bay. Alrada ay o bejerdiňiz size. Neme onu çarymda. Ben şunu diýjek boldum. Halmyra da sözüňizi böldüm. Sizletler. Neme ne täze Türkmenistany gurup barýança ýazsynlar goşgusyny, format hatsyny, näme formaty bolsa o ýerde alsynlar. Diýipse biz daşary ýurtdan bular içerden şular ýaly goşgu bilen taryp edildi. Olaryň sizin kömegiňiz boldy diýilmeli. Mena beje dil baýlagym ýok bolansoň bir neme diýenem, Leyla aýtmyşlaryň paýmy diýýän. Onu neme
bolup biler. Bärde ıglan edip son yurdun içine bayrak konan bolşurup biler. Yani ol bayrak hazinadan gitmesin de halkın ya öýet pulumuza gitsin şolda dep halk bolup şulatlar orta çıkarýar, halk bolgunçulary höwes bilen öýet bayraklamagy bolşurýar. Şeň O neme şeyde sonra haçın täze Türkmenistan gurulanan soň ýörükde bir yazıcılar guramasy bar. Bular ene fond döretler bular steri işledi var. Yani onun öz içinin öz bayrağın olur. Yani bizim berjek bayrağımızın kaderi, kımmeti, hümmeti dibini başlaça var. Bular şuun kuğunun çocuğa şuun osmasa koran kıyılma buluktan bilecekler. Ana men gönlüme ana sultan kekili var. Bilenden Katar'da duran çağrışım. Ana sultanım şu atlardan başlap vatançı bol ömrünü ötüren, vatan için, halk için canı pida eden görüldü. Onun için şu atlan kadarını, kımmatını, mertebesini tutmalı. Ben son için aydiyen böyle ya biz ıglan edeli, onu da o Hasan Berger kadip oturmasın yani tadil soğutup bir de atlar uğratıp belirse. Yani şimdi yok. Kolum bol böyle. Yani özünüz, şunu şumal halk dinlep oturdu. Özünüz dair formatta kabul edeyli diýseniz, yani şu formatta da kabul eder. Men yani bir adamın teklifi, elbette kararı köpçülüklerini ya kollektivlerini kabul ediyor. Yani meclisin işi şu. Yani bu taýda edebiyat akşamında edebiyatı söyleyen, yani şahirana yürekli gelirler, yigitler şu taýda bar, galanyny dinlep otur. O ses verseler nähir format etmeli bolsa, bolsa ne deli? Şonay denildi. Her kişim geldi de. Vallahi nasıl taýda olsa. Nemen bayrağını soňra öz başdak neme diýip gürleşip Ha, çöre o gürleşemeden soň edebiyat akşamlarynyň birini çykaryp aýdyrdyň şular ýaly. Boldy. bolly. Ha. Şu ilk öz başta gurrun döşlük geçirmedi. Onun belli bir karara gelenden soň aýdary. Häzir birinji ýerde men şu aýt düşünýän hemmemiziň bayragymyz, hemmemiziň ulug nemämiz, şu hazynamyz baýasyn. Ilki bilen mene şonu ýerdim. Şu aýt nämemiz baý bolsa bir goşuk setir üçin bermen. Hazynamyza goýsak hazynamyz baýasyn. Olan halat serpay näme bermedi bolsa onuň türkmen sana baran soň beri goşursa Oğlum ne Ya sesin ýanglan ya. Neme gedekleşip açayın da kamerany nemani sesiňizi mikrofonuňyzy gedekleşip açyň gaýrat edip sebäbi uza boýunyp kepleşik başlaly bäri ýanlap durýar. Şoň üçin hem haýyş sizden ilki Malika molum gutorsun ondan soň gedekleşip ýa-da el galyryň düzgüne gireliň. Malika molum dowam ediverin. Ya şu berde el galdyr, yani yerini tapmadım men, hem yerine gir gördüm olyn. Näme diýjek bolýanlar? Ne häzir biziň üçin, hemmemiz üçin uly bayrak, uly priz näme bolýar bolsa şol biziň watanymyzy gazanmagymyz. Oň üçin hem biziň hazynamyz möhüm bolup durýar-da. Şu wagt şu nämemiz baý bolsa hazynamyza ýatyrsak, häzir olar biziň syýlagymyza ýa birinji ýer, ikinji ýer diýip berjek pulumuza tamaki näler olaram biziň barmagymyza iki göz bile garaşýarlar. Şoň üçin nämämizde bizde artyk süýşigimiz baý bolsa, diňe hazyna ýatyrsak, ondan olaram ýazsyn, goşklaryny uğratsynlar, ha biz berde ýazga geçirer, belli galar, okar, yerlerini belli eder, birinji ýerini ha şu, ikinji ýer bu plany diýip sağ olsun aýdars minnetdarlyk bildirer. Olaram bize şu aýt barmagymyza garaşyp oturlar. Şolary biziň 5 manatymyzdan has artyk masrak biziň tiýdirek baryp täze Türkmenistany gurmagymyz, bir azatlyga, erkinlige çykmagyny isleýärler. Şolar bir açyk türme däne, biz türmäň içinde biz. Şoň üçin islerini edip öldürüp öňe oklap bilýär, sesiňem semeräňem çykarmada lazım bolup otur diýerler. Töwerler gelmendirler ene düýün kowlana. Näme üçin sen habarlara berdiň? Ýaz.
ol enen yüreği yaralı on çağacı görlü boy yeten oğrunu yere ver otur sen yine on bar üstüne hem atarsın mı? Näme okuyup bağ olanlar yazsınlar, ha uğratsınlar bize biz okap bereli minnettarlığımızı verilecek sıyırlarına biz baramız son bersek o wordu diyecek bolyan onun galana hani bir öz başlık oturup gürüngdöşlük geçireri häzir 300-500 dollar aňyrek uğradanymyzdan şopurlar hazina ýatsa gormka diýen. Dinledik sizi. Ha, sağ olun. Bahar Aydıver. Men şu Melike Moğoly'min aydanını golduýan. Olar şu wagt biziň mara pulumuza däl. Men nidi ogyz nemäli goşgy men nidi ýazyp bereýin nidi de. Zaten derdim aýdyp diýdi, kagaza ýazyp şeýdip diýdi. Kime derdim aýtjagymy bilmeýär. Kagaza ýazýan diýdi. Öz goşgym bilen gepleşýän diýdi de. Eger men diýdim onda bir şo goşgymy maňa diýdim, bereýin diýdi. Eger de Türkmenistan üçin diýdim. Anlıcı elinden gelse şu kucağının sağ olsun diýdi. Goşgy bereýin men saňa diýip şeý diýdi de. Hem derdim aňla diýendi. Olsun şoň üçin nämämiz bolsa biziň hazinamyza ýatyrmagymız gaty gowy. Hazinamyz össün, baýasyn. O Mysal üçin de bir täze Türkmenistan üçin şu goşgy ýazdy. Onuň hem destegi aýtjak bolýan da paýma boldy. Ýöne biziň täze Türkmenistan gurmagymyza olaryň el kömegi, dil kömegi diýler, şoň ýaly o goşgy bilen nemesini beýan etmek ýöne biz näme çykdanjymyz bolsa hazinamyza goýmaly. Do bol dinledik sizi. Şuna aýtjaklarym şundan bar. Ya diýen zatlaryňyza goşulýan menem dogry aýdýaňyz hazinany ösdürmeli ýöne halkdan goşgy gelenine biz bayrak yglan etsek ol halkyň öz gazanan zady bolýar. Onu biz hazina goýup bilmeýäs. Şoň üçin meniň pikirim uğratmaly halk täbi özi ýazdy, öz azaby, onuň özüne degişli, onuň öz hukukly zady. Şoň üçin men pikirimçe kim ýeňse özüne bermeli mükadiyen. Olin takson guruluşur seni men şeýlerek pikirim. Herkim öz azabyna göre zähmet hakyny almaly diýip düşünýän. Ol watandaşlara indi aýtjak dadymam näme şu wagtky ine döwürde, ine şu wagtky döwür kim nämäni ala diýär watanyň şu wagtky ýagdaýy, adamlaryň görýän kynçylyklary, aýraçylyklar, horluklar, bu rejimiň alyp barýan bir zalimliklary, bularyň hemmesini goşgy setirine getirip ýazyp bilersiňiz. Onuň kim näme ala diýän bolsa, kim nämäni ýazasy gelse, bu soňundan iň soňuna bularyň hemmesi arhivde galar. Onuň ogul ýazyp berenem bolsa soň bu biziň bu bildirişimize soň bolardy. Hasam bir höwesdörärmi ka diýen mene halmada. Ondan soň ýazyp başlanan adamlar ýazary köp ýazar. Ondan soň kän ýazar bir ýerde durmaz. Ondan soň kitabam olar ýetip bolsa täze Türkmenistanyny bu zatlaryň hersi soň arhivde giri arhivde de galar. Sebäbi şol kynçylykly döwürlerde ýazylan şo döwürüň temalary diýip soňdan belki muzeylerde de bolar. Men pikirim şeýlerek. Ne şu birinjilik alan, birinji ýer alan goşgy bolly. Şu agyr döwürde ýazylan goşgylaryň bir diýip bulan belki taryha girer diýip düşünýän. Mene şeýlerek halmada pikirim. Başka pikir aýtjak barmy kardeşler? Bu gurrun biz son ödara dowam etdirir duşuklamada ýöne şuň şu real teklip bar diýip mene edebiýat gepleşigimiziň ahyryny şu gurrun şu real pikirin teklibiň bardyryny halka ýetirýär. Ýurtdaşlar kimde isleg bar bolsa, kimde höwes bar bolsa,
kimde talant bar bolsa, Türkmenin köpsi talantly, onu utanman, çekinmen, kağıda geçiriňde ýazyn uğradım, biz çap edeli, sizin ýazynda atlaňyza ene halk baha berer, son esasında da ýeňijini ulan eder, ondan tutaydy, iki dörlü kraýdyldy. Bir şol näme elimizde bar zady ýeňiş üçin kadyna geçirildi, bilim, gaty dogry pikir. Ikinji tarapdan o ýaz uğradan adamyň galam haky ýa-da ähmet haky bolaýmaly, oýly çaryny bilim dogry pikir. Belki ikisine medar kadyna da geçirir, birazajyk hem bayraga da süýşip goýar, adamlar gowetlendirmäýär. Bolmasa bir gün ýarymyň artykmaz işläýär, tapawdy näme. Yani yazıp durun yurttaşlar uğradın, biz hükmen çap eder, sonra yurttaşlarımız dinler, bakanım şolar verir. Anayda enniydim ben gıyfaça. Evet. Başta koşmaklardınız olmasa şuurlukça şu yerde tamamlaydı. Vaktimizi katırak köpürak gideydi ödeyim şimdi. Ya yok mu? Bugün uzagrağım valla o. Sonra hiç çok belli. Doğru ya. Goronna yurttaşlar, dinläňiz üçin sag bolun. Öz pikirlerinizi yazın aşağına komment görnüşünde olam bizim işimize ulokan koşantyr umumy halkyň işine diýip size eden çıkışlarınız için kardeşlerim ulokan sag bolsun aýdýan size minnetdarlygymı bildirýän. Gaty yürekden çıkan sözler aýtdyňyz, okudyňyz. Halkyň barıp olam aňyna da seňer yüregine de şu sizin ýazan ya aýdan sözleňizden netije çykajak adam kan ýurdun içinde şonu bilip goýup. Sag bolun, saglyk görüşelim. Sağ olun. Sağ olun vatandaşlar.